Dostlar. Rahmetullahi berekatuhu adamlar hanlar öjerde. Köne çyraçy dostum da be. Bilen teýädikde. Bratan pastarym. Barjan toý düşümli bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Elmydama görjekler gowy bolsun. Bizem star artilleriýa. Göräýle. O kadar bu dadaňdan keýp edýärdi. Daway, salam aleýkum. Поздравляю. Уже генерал поздравили, я уже дополнение. Счастья всем, чтобы вы видели этого. Давай танцуйте. Göräýle. Против лома dedim, есть приемы dedim. Хоть один Есть, прием есть, знаешь? не, есть нет лома dedim. Нет, ты хоть один Э, прием dinle. знаешь? Dinle. Şunu halanda dedi. Koy sen şu lomumu dedi. Şunu ayağını kaldır da. Şunu ettim de var. ya, Döşüne vurdum da arkadan bir pasaj gördüm. Pat da yattı bile. Mala sana karate dedi. Хоть один Ya прием, Allah. один прием хоть знаешь? Ol şunu edip ayağını kaldır da. Ol şunu edip kaldırıyor ayağına. Mavaş gir depçek oldu bildin mi? Mavaş. Mavaş mı? Depçek oldu. Ya, mavaş depçek oldu. Elinden şunu edip ayağını şunu avayla gel oldu. Ты что сделал? Şunu aşağı oturdum da şu ayağımı aşağıdan vurdum da döşüne vurdum bile iki elimle. Pat da yattı bile. Gördün mü dedim bu oğlum neyle oynuyor ya. Var ya, Böyle dedi var ya pişman etti ha, ayağını kaldırın. Ты двоечку, ты как двоечку бьешь? Ha? Двоечку как Ne бьешь? vuramıyor? Не, как бьешь сам по себе? Vurmadım. Не, сам как бьешь? Görüşeceğiz Remba. Давай. Ha? Ne? Hemen saptım. Хоть двоечку сделай. Kuş tülemi, kuş tülemi. Как ты бьешь, покажи. Bok, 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 bok. Men, men uran wagty mundan edip para maşk etmen. Bana gara. Сука sen adam, adam däl ekeniň sen. Че? Я в прямом эфире. Ya san TikTok'un ýyldyzlary. Biri eline zasos goýduryp beren. Beýlekim guzujygyň eýesi. Ýa ertir sen kuzuň oýny görkezjek bana. Gün ýüzler gijede. Ha, goýma bular ýazada. Näme üçin?